güýç alyp bilsen wapşe o. Sen etmejek, sen anam hereket, yo, arzu anam hereket. Bara men mezada bäs gelýän, hem mezada gülýär bolýar. So. Tarjol bırakam. Tane yapalım. Realde şolar ya benim aydık geçeyin. Birinkler var ha. Ne payyaş etken gowda etkenler ya realde şolar ya da diğerlere ikisi ödümü de varsa yani onu istiyor. Meni böldüğünü diyene sileyen, beni ikisi sileyen yönü ana istorisimi 15 mundan kanadan var ya hadir bilýärmi? 20 mundan kan var. Tam wagt aktiv başly ödüm bilýän Instagram näkil bolar. Ana Wat 15 mundan kanadan var ya surat koyana like birce komentarya gaýra dedim. 15 mundan adamdan 4000 tane like koya, 5000 tane like koya. Ýerde podдержка. Yani burada da hüwetsindir ya da bilýän, ýene oşuňa video line çykarma hüwetsindir ya adamy bilýänmi? Aýdan şu jagaşlar mesela ya doğran tamaşada da böyle tamam kim şoňady? Dara kanalda böyle geçirdiňde video rol geçirdiňde şoňa video ýasarma hüwetdir diýýär. Ertiye çıkan netip bolsa garaşyn kaklasaydı hiç maçlı. Netip bolsa garaşda. Netip bolsa garaşda maturatta. Atoy yani Türkmen bloggerları, Türkmen adminler şu derece getirmek. Yani şularla gepleşip etmek mümkün kariyerde. Anen aşkı kasir etýäs, özlüklerde, gazaklarda yamanken aktiv näçe milyonly podpisçikler, вот like, komentary, kan olanlar yaman podдержка etdi. Bizinkiler näme üçin edenek bilemek, like koyma, komentary koyma jüňden daha çykan. Ala zagaltan ýa-ni etjek bolýar. Like iş zaten anen aşular görüp hayran galyasy. Biziň milletimiz ba edeýin diýsen edip bolýar ýöne bizinkiler kiçilik gülýär etmäni. Bilem ağay aslında bizim yoksam starat etýäs, yaman köp zat düşür etmeli. Ne var şu madem hawa oğlan sen ne garaşdyk, nesip bolsa erti solunsa gün çykýar, nesip bolsa onuň wader. Nesip bolsa garaşa online o Sen ýaly garaş berýärdim, gollalyň, etmeli negativ hiç zat. Negativ näçe negativni görsen adam öldürmüşüm şolar ýa, ol kitýär dogry maýdy. Men aralykda gollama menem bir ýyllap şo yaramak wapşe özüm diýdiňçe beter bolup gitýän şonday negativ özüm alýan şon ýaly beter bolup gitýän şon ýaly imeller nabarot basjak bolmaly şonday negativ bolmak podдержкадан boly başga näme